Assalamu alaykum hormatly izleyijiler. Men jurnalist Alla Murat Rahimov. Bugün 2021-nji ýylyň 8-nji ýanwary. Ödeki gepleşigi biz hökmetdeşlik görnüşinde geçirýär. Hökmetdeşlige de Türkmenistanyň ýaş aktivistlerimiz Malik Alla Muratov bilen Murat Ryzakow çağırdım. Olanlar hoş geldiňiz. Hoş geldin. Alla Murat. Assalamu alaykum. Ene şu wagtda hökmetdeşlikde men näme hakda gurrun etmekçi? Ýa-ni ýakynda siz iki bolup oturup bir ýödary bir gurrun geçirdiňiz, hökmetdeşlik geçirdiňiz. Şonu da siz ýa-da bir da bir temany gowdudyňyz, ýa-da gowdugan temaňyz ullar bilen kiçileň arasynda gatnaşyk ýaly bir temany gowdudyňyz. Türkmeniň medeniýetinde, umumyň türkmen jemgyýetinde uly bilen kiçiň gatnaşygy meselesi ören möhüm mesele, ören ýiti mesele. Sebäbi gadymdan gelýän Türkmeniň öz däwine, medeniýetine göre kiçi hökman ula hormat goýmaly diýilen bir düşünje bar. Ýöne ulam kiçini tyýlamaly diýilen düşünje bar. Kiçi ula hormat goýmaly, ulam kiçini tyýlamaly. Indi şu mesele şu gurruna başlamadan öňürti bir aýgytladym, kinofilm Altygarlyň aýgytladym kinofilminden bir epizoda tomoşa edeliň, ondan sonra gurrunu dowam etdirýär. Hak padşah bizden uluş üçün adam talep edýär. Eyle bir zady bardyrlar. Belki menelerler. Benim borcum Ak padşahnyň hökmüni zetirmek. Bayt, bir gedek delpek, bir gedek at, bir gedek adam ýygnap berenden partymizden ýygnayna bolmaýamdyk ha? Ak padşah adyldyr. Nämet bilen senden gowrak bilýändir. Adyl bolýan bolsa, meni piýada oýan sen padşahyň däli kim? Onun gurruna akili, adamdır. Onu lal bol deyseniz de, padşahın fermanının kar edip olmaz. Sen ýaly agzyndan süýdüň isi gitmedik oglan ullun gurrun diňlär oturur. Yok bay. Padşahın adyl bolýan bolsa meň alakyň ýykatyň alyp, sen alakyň atlary gapysyna geçmez durmazdy. Nesi? Ýa-lan, ýoksa da diliňi ýeňsenden çekar. Sen gowy öýdümkiden habardar bol, birden dil fiber alaýma. Bay, dolanyýdyňa. Kes sesini, it toğlu. Nimi toğlu? Ay, atymyş ya. Dur. Hani, başım. Dur. Bakın, bir ayırsanız saati çeyrili. Anladır bay. Arçınağı oğlunları bağışla koyuyor. Siz buları ödeyen olman yaşlılar. Kaka! Hani gummul! Yetiştiren oğlun nehirliğini gördün mü? Artık gidip bütün ovanı buluyorlar. Den olman kendisini börek diyen oluyor. Yer buları öldürelim. Anladır bay. Başına gider samtıklar. Görüşüňiz ýaly oğlanlar şu taýda. Şol aýgytladym kinofilminde maslahat geçirilende ýaşullar, ýaş keçilere agdyňy duýmunda ýaşullar diňläp oturuň diýilen ýaly maslahat berýärler. Ýaşlar gepletmejek bolýarlar. Şo diýip umumyň bir gadymda galan diýipdir. Ondan häzirki güne çendi dowam edip gelýän diýipdi. Indi siziň şo geçen küýedek şo gepleşiňizi geçirmeňizde öýdara gepleşip geçirip, hökmetdeşlik geçirip şu temany gowdamaňyzda esasan içeri veren dat näme? Näme üçin siz şunu ýokman şu temany agdamaly diýip möhüm tapdyň? Ben cevap vereyim mi? Awa Murat sen cevap berey. Sağ olun Alla Murat Rahimov bu efire çağırdığınız için öňünden. Ve şunun ýaly men bu gepleşik edenimizde Malik bilen beni näme bu kozgady? Şu bizim vatandaşlarımızın hareket etmemesi, hani yaşlarımızın çıkmaması ve yaşların çıkmaması sebebini men şu taýda dillendirdim. Ene atası ruhsat vermeye, hani ruhsat beren o. Ruhsat näme üçin beren o? Bizde umumyň siz aýdyp geçdiňiz ýaly kiçilikden bize şunday bir vaspitanie näme bolýar? Terbiýe verilmiş ki, yani uly bir zat diýen wagtynda şu kiçi hiç sesini çıkarmalı değil. Ben şu videoda da aýdyp geçdim. Bu näme bolýar? Uşo şolam öýüň içinde de bir diktatörstwo bolýar.
Потому что men şo yerde de özümiň meselemi ya da özümiň pikirimi aýdyp bilemok. Ya da aýtsam meni dinleýän o hiç kim. Ve şonun ýaly sebeplerden sebep bolany üçin häzir bizim ýaşlarymız şul hereketlere goşulup bilenok ya da goşulup bilenok da goşulmak islese de şu ene atasynyň razıçylygy bolmany üçin şolar hereket edip bilenoklar. Ve bu şondan başladı. Benim şu taýdaky açan temam asıl şondandy ve şunu yine aýdyp geçecek. Bizim Türkmen asıl öňden gelen depdesurlarımız bolup biler. Yani uluya hormat, uluda kiçeye hormat. Hani bir gepem bara, su kiçiden nahar uludan mı diýerler? Doğru yalan bol, yani yanlış aýtmam bolsam. Ve onun ýaly bir sürü şun ýaly nakyllar var, ýene näme gepler var. Ona hemmesine isat zadym ýok, garşylygym ýok. Ýöne sivilizasiýa ösüp barýar, ýurt giňişlep barýar ve ben bu taýda aýtmaýan o ýalňyşdyr, bu dogrudur. Öňkülükinde dogrudur. Ýöne häzir uje sivilizowany zatda zamanda dünýäde bu ütkemeli, hemmemiz ütkep barmaly. Потому что şo bir ýerde galyp bilmeýäs biz. Hemmemiz ösmeli, ýaşam ösmeli, garrysyny hem şu ýaşlar östürmeli diýip düşünýär. Ve şu taýda ýene bir zatda bir mesele var da ýöne. Şol ýa umuman dünýä jemgyýetçiligine, diňe Türkmen jemgyýetine däl, dünýä jemgyýetçiligine ýaşlar nähile bolsa ýaşlara görä tejribeli diýip hatapdan ýa-da we olar durmuşda köp zat gören adamlar, köp şatyny gören, köp kynçylyk çeken adamlar da. Ondan şolardan biz köpman tejribe almaly ile düşünje bar da. Ol hemme ýerde de bar olur ýaly düşünje. Ýöne biziň durmuşymyza gelip gelende näme bilen tapawutlan ýaşar. Indi siziň ikiňizem daşary ýurtlarda ýaşap ýördiňiz da. Şu daşary ýurtlarda görýän tejribeleňizde seredip, görýän zatlaryňyzda seredip, şu Türkmenistanyň içindäkiden näme tapawutlanýan zady görýäňiz. Näçe şu daşary ýurtda ýaşylar bilen ýaşlaryň arasynda da gatnaşyklar bar da. Ýöne finansiyam bar, hemme ýerde diýen ýaly. Ýöne Türkmeniň şu wagtdaky gatnaşygy näme bilen tapawutlanýar? Siziň daşary ýurtlarda görýän nämeňizden. Mälik sen şu arada näme aýdypsy? Tapawut barmy şu meselede? Tapawut. Amrad aýdaýsyn. Tapawut şun ýaly Allah murada. Berde ya da men ne только häzir berde Kipr aýtýan, umuman özünü geliştiren demokratik döwletlerin hemmesinde çağlar şunun ýaly östürilýär. Ve kanunda da bar bu. Yani ösýän özünün çağasyna gıygırmak, sövmek, zat etmek gadaganam däl. Hani eğer şonu özünün kakası ve ecesi urya şu daşarda umuman adamların içinde uranını biri görse, ol polisiýany çağırsa, şol gelip şonun enesini, atasına ceza verip pul cezasını verip, eğer ikinci sapar ýene bolan ýagdaýynda elinden döwlet o çağanı alıp ene atalyktan da ayırıp döwlet özü şo çağanı 18 ýaşyna çäli eklep bilýär. Şunun ýaly kanunlar bolany için ve ene atada onu bildiği için, bilýär şonun ýaly kanun bolduğu için ve çağanı uje dinleýär, çağanın sesi, yani bir zat diýen wagtynda onu gulak asýar. Bizimki ýaly zat diýen ok. Protestine men alaşýan, seziň bölen bagşlagyň umuman hökman ol gorkup şolar ýaly alyp barmak däl, ine to gorkup etýär diýmegem däl. Umuman men Ýewropada ýaşap ýörümden men görüp ýörnä bärde nähil terbiýelenýär. Gorkup eten oklarda ony şu çağam kiçijikliginden öz pikirini aýtmaga haky bar. Şo pikirini aýdýam, şo pikirini aýdanda sen hem şoň aýdýan pikirini dinlemeli, şoňa hormat goýmaly. Goý şo çağam öz derejesinde aýdylýan bolsun, ýöne şonu dinledi, hormat goýýanyny görkezdi. Çağam öz başda pikirlenmäge hakynyň, hukugynyň bardygyny görkezdi. Çağam aýtma, sen men geplerimde gürleme, sen näme üçin maňa akyl öwredýän, sen hiç zady bilen ok diýip başladan, çağda ondan ýanky bir kemislik duýgusy döreýär. Menen no kiçijek ekenim, men öz başda pikirlenmäge
ýagdaýym mümkinçiligim ýok, hakym ýok, men diňe agdam açyp ullary diňläp oturmaly ekenim. Men öz başda pikirlenmelärlilen düşünje şoňdan aňynyň çuňlugyna ornaşýar. Şonu köp neştaýlarda köp adamlar köp maşgalalar şonu etdireni, şonda gaýta näme diýär? Hani sen nähil pikirin var diýip çağajygyndan soňra ýa şonu. Şonu pikirlendirjek bolýarlar, şo pikirlenmän oturanam bolsa, sen nähil pikir edýän diýip öz çağatyna ýüzlenýär. Şeýtmek bilen şoňa stimul berýär, enatay diýär. Senem pikirlenmeli şu arada diýip şonu görkezjek bolýar. Senem öz pikirin aýdy ber, ýalňyşlaňam aýdy ber. Ýalňyş ýerine onam biz özümizi görürüz, maksada ederiz diýilýär. Ine türkmenden nähili, ýa-ni kina filmiňem ýa-ni bölüminden hem görüşimi diýär aýgatladım filminden hem ulu oturanna, ulu gurlayanna kiçi dymmaly, kiçiň pikirini aýtmaga haky ýok. Diýilen bir hili kemsitmeklik bar. Kemsitmegem diýende, şol sen ikinci dereceli adam, sen ýaşmy? Diýmek sen ikinci dereceli adam. Ýaşlymy? Diýmek sen birinci dereceli adam diýilen ýaly bir hili kategoriýa döredilýär. Mälik sen nähil pikir edýäň şu mesele barada. Nähil aýdalýarda hatda türkmen jemgyýetini alanda, türkmen jemgyýetinde şu meseledäki garaýşlarda, gatnaşyklarda. Şu ulugurlan makalı var kiçi dımmal diýen datda düýünden ýalňyşlar. Şu kiçi var özünden näle pikir bar bolsa, şonu beýan etleri häzirden var bir. Ullanma var ünlemelim diýen şu kiçi gatdakdaky ýaşlar. Ondan şeyler de var häzirki sivilizawan dünýäde bir adamdan var islew artyp bar ýa ondan ullanma diýdi. Ondan pikir diýilen zat var saklap bolmaýardy, ol ösmer zat. Ondan ýaşlarymyz var öz pikirini aýdyp bilmede şol bir ýerde galsak biz. Iňwer pikirini wurajaýt edip bilmeýän, Ýani ünlü edip bilmeýän. Bolýa, indi ýene bir sora. Bolýa, bir sora gören onda mälik. Anygyrak sora gören saňa. Ine sen öz ene taňdan tapawutlukda daşary ýurda çykyp bilen adam. Sen ene taň daşary ýurtlarda bolup gördümi? Kakam Dubayda var. Diňe ýene bir gysa wagtlyk bir syýahat edip gelen. Atak sen ene taň daşary ýurtlarda ýaşap görmedi, sen ýaly. Ondan seninle daşary ýurtda universitetde bilim alyp bersin. Hem daşary ýurduň medeniýetini görüp bersin, özüň hem ene taňdan tapawutlukda men bilişimçe sen gaty köp okuýan. Internetde maglumat köp zat öwrenjek bolýan. Ýa sen köp zatlar edip bilýän. Ene taňa görä da köp zat sen edip bilýän internetiň üstünden zadyň üstünden. Hemen köp maglumat bilýän. Islenik zat sen internetiň üstünden tapyp görüp öwrenip oturýarsyň da. Indi aýdaly bizim türkmen medeniýetimizde näme? Şol ulyny diňlemek diýilýän zat näme? Şol ulular bizden köp bilýär diýilen düşünje bar. Öňü bilen şol düşünje bar. Ulu diýmek bizden köp bilýär diýmek da. Şonu aýdyp bolarmy häzir? Bizim ulularymyz ýokman islenip bir ulu adam, kiçi adamdan, kiçi ýaşly adamdan köp bilýändir diýip düşünip bolarmy? Şonu aýdyp bolarmy? Ýok. Ýa ullanmaz var şu ulu köp bilýär diýilýän düşünjäni olar var özlerini ornaşdyrýarlar da onu var zorluk bilen kiçi bakalyn ýani özlerini var syýlatmak üçin ulanjak bolýarlar häzirki döwürde. Ýödüne boyun etmek üçin. Awa. Diktatorstda da apýat. Ondan şonu özlerini boyun eden soňlar var beýleki ýaşlarymyz ama ondan sesini var hem edip oturmana olar mecbur ýagdaýa düşýärler. Bolýa, näýdeli seninle ýaşda bir 20 ýaşlaň, ýa-ni 20 ýaşdan geçen bir 25 ýaş töwereldi anda sen özüň näme pikir edýän? Sen ulu ýaşlylara aýdaly öz ene taňa öwre dörýalda atwa diýip hasaplaýanmy? Sen özüňde ene taňa öwre dörýalda atwa diýip hasaplaýanmy? Ýön dogry aýt. Ýöne ýüz görüp aýtmada dogry aýt. Dogry aýtsak näme? Ana daşary ýurt dillerini var okap görnämen. Kakam mara gaýtmakam aýdyp diýme. Ana daşary ýurt dillerini var öwrensoň oglum. Gelen soň var maňa öwredörsiň diýip aýdan ýadymda. Kakam var öýden başlanýyş sınıflar okutýan muallim bolup işle Türkmenistanda. Ondan ýaşlar var nähili şu öwrenmek üçin biz daşary ýurda çykdyk. Ondan var häzirki sivilizawan dünýäden
kerkilik internet platformaları bilen we biz täzelikleri nähile dünýä ösüşi bilen we tanışýas onsoň we öz ýurtumyzda da onsoň şo häzirki daşa ýurtdaky sivilizawan dünýädäki bolýan zatlary häzirki Türkmenistan ýagdaýyna garap şol atlan bolmagyny isleýär. Namysal üçin internetin bolmagy. Sen soraga jogap bermedin. Sen özüňde Enataňa öwrü dörýäli bilim, düşünje bady pasaplaýanmy? Enataň bilmeýän zady bady pasaplaýanmy? Şolara sen öwredip bilerdin. Yaman umum soragda haýsy bir urdan bar. O haýsy uru alaý sen siýasat bolsun, edebiýat bolsun, taryh bolsun, jemgyýetçilik gatnaşyklary bolsun. İslenip zatlara da henne bir zat badyr edýän, şu enataň bilmeýän zady badyr edip pasaplaýanmy? Sen şolara öwredip bilerdin käbir zatlar. Eger şolar oturup dinlese sen öwredip bilerdin şolara. Siýasaty öwretjek boldum. Böyle olama siyasat barada umuman hiç ýyl var pikiri şolara aýtmam islegleri yok. Onu diýmek iň bolmanda siýasat barada sen özüňi şu enataňdan näýle bolsa köpürek bilýän diýip hasaplaýan da. Köpürek zat gördüm, köpürek zat öwrendim diýmek iň bolmanda siýasat meselesinde enataň seni dinläp öwrenip bilerdi. Käbir zatlar eger şu enataň sen dinlemek başaran ýagdaýynda şeýle dämi? Murat sen näil pikir edýän? Sen öz enataňa öwrü dörýäl zatlar diýip hasaplaýanmy sen özüňde? Enataň seni dinlese. Hawa, ne tolky enamatam. Maladyojlara da öwredip biljek aklym bar. Men şu wagt ullar hakda gurrun edýän. Ula adamlary öwrü dörýäl sen de zatlar diýip hasaplaýanmy? Hawa, ben Allah biradagam men hazır şu ýola çykanymda menden paşti hemme garyndaşym kakam takitak hazır gürleşenok ve beýleki garyndaşlarym da daýalarym. Olaram yüz öwrdi diýdim näile olar gürleşen wagtynda bu ýol näme üçin bu ýola girdin, näme gerek bul eýle beýle düşündirýän da ýa şu şöyle ýok ol prezidenti padişah diýär da näile padişah diýende menem düşündir diýende ýok diýe indi meniň daýalarym emmesi namazly kitaply 5 wagt namazlylar da Kur'an kitabı okandan soň şo taýda diýe şeýle ýazýar diýe. Dedim o senin bilişin. Meniň bilişim onuň ýaly. Eger menem bu dünýäde bir insan bolsam, meniň hakkym, hukumum var we menem özümiň aklımdaki pikirimi aýdyp bilýän prezident meniň ýaly bir adam statusunda tolky ýokarda. Ersi biri menem ilm bilim alandan soň menem şonuň ýanynda bir işe girip, şonuň ýanynda bir orunbasary bolup bilerin diýdim. Olar onu kosmos görýär. Ýok sen ýani meni kiçi görýär-de. Ýok diýe sen otur sana gerek gel. Şeýdip dedim siz özüňiziň bilişiňizde galyn. Men öz bilişimde gitjek diýdim. Telefonu ýüzüne öçürdüm. Şondan beri gürleşemek ve gürleşýän däl gün geler özleri düşünür ve men ýene de kiçi bolup durup yani izminini sorarım da bağışlan derinden üçün потому что menen biraz grubu gürleşdim şo mahal. O mahal kellem bilen häzir indi 6-7 ay geçti aradan. Biraz ýene de ütkedi pikirim. Onun üçün indi bağışla diýip aýdyp bilerin. Öň birazjyk bu egom barda da kaktam. Düşündüňiz nämerim da o. Gurur mu näme şu özümçeli tipi menmendigim bady. Hawa doğru. Şon ýaly bolandan soň häzir indi düşünjelerim ütkep bar gün-günden. Şoň üçün häzir indi aýdyp bilerin. Ýene de berde uly gürlemeýin. Hani men öwretýän ýok, onuň ýaly çok sowet berip bilerin, düşündirip bilerin. Sizin aldığınız ilm bilim uje könöldi. Häzir gün-günden sivilizasiýa ütkeşigi bilen bu kitaplarym ütkep dur ve kitapların içine de täze maglumatlar girip dur. Ondan sonra da elektronik sisteme öwrülenden soň bu informasiýa sizin öňkü döwrüňizdeki ýaly däl, boli tiz täzelenip de tiz
ösüp dur diýip düşündürüp bilerin. Ýöne men eneme, atama ve daýalaryma akıl verecek bir zadym yok. Hani onu men aýdyp bilmän akıl vererin, ýöne sabet bererin. Aýdaryn siziň şu taýda Burun bir taýda akıl vermek hakynda gidýän nokta öz bilýän zadyň paýlaşmak hakynda gidýär da. Eger sen menden bir köprek bilýän bolsaň, aýdaly sen aýdaly kompýuter menden köp bilýän, gowulýan diýeri. Aýdaly ya nämelik aýdaly taryhy gowulýar diýeri. Öwrenip gören bolsa da aýdaly ya dilleri gowulýar. Men näme üçin sen ýaş diýip men senden öwrenmelden? Dünýä baradaky jemgyýet baradaky ylym düşünje de şon ýaly. Kaýty puwdugyny alsaň, sen ýaş bolsaň bolyber. Sen ulu adamdan köp bilip bilýän. Sen paýlaşmaga hukugyň bar. Ulu ýaşlan bolsa, senden az bilýän bolsa boyun almaly. Hem men şu oglumdan ýa gyýdymdan men az bilýän şonu boyun almagy başarmaly, seni dinlemegi başarmaly. Seni dinläp bilýänini görkezmeli. Şoňa öýde bir tarapdan saňa bolan hormat bolýar. Enaň ataň saňa bolan hormaty bolýar, öz şagatyna bolan hormat. İkinjisi şu enaň ataň öýdüňem kämilleşmäge ymtylanyny görkezýär. Ewa kämilligiň çägi ýok. Haýsy ilim alanda da kämilligiň çägi ýok. Jemgyýet barada, dünýä baradaky filosofiýany alsaňam, oňa düşünmegiň hiç çägi ýok. Şoň üçin enata eger aýtýan menden kiçi sen kim aýmaga akyl öwreder ýalyp islenlik zatda sen agdyňy ýapdyrjak bolýan bolsa, onda şol enataň öýdüni saňa terbiýe bermäge de şoň ýagdaýy ýok. Sebäbi ýem saňa görkezýän nusgasy bar, öz şagatyna hormat goýmaýan nusgasy şonu näme öwreder? Sen öz şagaňa şeýle gara diýdi bolýar şoň. Sen öz şagaňa ertek gün gürlejek bolanda şonu ýaly gara diýmek bolýar. Ýem şoň öýdi yaramaz görüldi. İkinciden şol enataň öýdi kämilleşeýänok. Sen bilýän zadyň kabul edip öz düşünjesini ösdüreýänok. Onuň üçin ýaşlar jemgyýeti ösdürmeliler. Eger taryhy alyp görsek, hemme rewolýusiýalary kim etdi? Ýaşlar etdi. Ýaşlar edenok. Jemgyýeti ödürjänler ýaşlar. Aleksandr Makedonskiy ýa Napoleon alyp görsäň 16 ýaşa ýetenlerine goşun terkerdeler bolýar. Näme edip bolýar? Teýaşolary hormat goýup şonda halkyň özi belliýär. Sen bir de ýolbaşçylyk etip belliýär. Beýleki ýa gaýgasa da tawaý alyp göreli. Nedir we aý takftagyny alyp göreli. Ine biziň döwletimiziň göz başynda duran adamlar alyp göreli. 20-25 ýaşyndaky eýem halka ýygyna düşüp beren adamlar. 20-25 ýaşan wagty 100 miňlerçe adamlara agdyna bakdyryp dinledip bilýän adamlar eken şolar ýaşlar. Şolaram öz döwründe şu biziň jemgyýetimizi üýtüp gurup, biziň döwletimiziň fundamentini gurup gitdiler. Şolar ýaly ýaş olanlar. Ýaşka şolatlar edip bildiler. Näme üçin siz öýdüňizi şolardan kim duýmaly? Men gaýgasa da tawaý däl, men Napoleon däl, men nedir we aýtak däl, ýa men plan däl diýip otursak, biz hiç açanam onu. Birinciden öwrenip bilmeýär, ikinciden öwredip bilmeýär. Öýdümizde şolar ýaly kim baha garamaly. Ana biziň ýaşlanmada şo ýetenok. Ol akıl öwretmek däl, ol paýlaşmak, öz bilimini paýlaşmak. Şoňa akıl öwretmek diýip kimdir bir baha berýän bolsa, sen kim seçek bolýar? Sen paýlaşmaňa ýol bermejek bolýar. Hem öýüňem öwrenmek islemeýändigini görkezýär. Ola ýa bol adamyň öz kimçiligi. Sen akıl öwretme diýmeklik näme? Sen öz bilimiň bilen men bilen öz bilimiň bilen paýlaşma diýdi. Ola öz bilimiň paýlaşma men bilen diýdi. Ola. Ýem şol adamyň özüni öz aňy ýapyk. Meýerlik sen näme aýtjak, aýdy biljek şu mesele barada. Bizimkiler var häzirki ullamyz diýip öğrenmemiz var. Şu öýdörn var, syýlatmak üçin ulanýarlar tara şu. Kiçilen var aglaryny yummak. Kiçi var öz pikirini aýtmalar, şu näme pikir etýän bolsa şu barada. Olar var diňe şu öýdörn syýlatmak üçin ulanýarlar. Bizim var aglamyz yummak, olar var hormatlamak. Olar näme diýse şonu diýsin, şolonky dogrumy. Näme üçin men öz pikirimi aýtmalar. Ondan bir şolar ýaly enatadan terbiýe alsak, şolaň diýen nesek biz nähil bolup ýetişmeli onu. Şol wagt dowam eder, şuň kugurymyza gelişmez ýa şol wagt dowam eder. Öz var çağalamada seni gul edip taşlar şeýdip üstlerine gaýgyryp syslarını basyp gulçuluk dowam eder ondan mundan özüňden başlap, özüňe anam artdyryp şu özüňi özü görüp şu revolýusiýa saznalýany var emetmeler. Revolýusiýa pikiri. Revolýusiýa diýmek bar şu
fikrin gowluga tarappa üýtgetmek. O revolýusiýa sözler var, käbir uruş var, ýene var diýip gorkup görünür. Revolýusiýa bu saznanýaň fikrini gowluga tarap üýtgetmek. Indi şu cemiyette bolup gören problemler var da Türkmen cemiyetinde näme ýetenok, tankit ýetenok, tankide analiz ýetenok. Hiç ýerde tankide ýol berilenok. Ne olan telewizionyasynda, ne gazetinde, ne özara maslahatlarda hiç ýerde tankit ýokdur. Tankidin ýok ýerinde de ötüş bolmaýar. Sebäbi näme üçin? Sebäbi kemçilikler gören, o kemçilikler düzeltjek bolamokda. Ne bizim ýaşlanmadan şu meselede ine siz ýaly ýaşlaryny çykyp uradylar. Ne siz soňky wagtlar internetde öz yani çıkışlarını da koyuyorsunuz. Sizden esasen näme diýäňiz? Siz tankit edýäňiz, tankit analiz edýäňiz. Ya da etjek bolýaňyz. Şuň özi hakykatynda ullar tarapyndan gollanylmaly zat. Sebäbi jemgyýetde ýok zat edýäňiz. Ol erbet zatdygyny aňlady. Gaýta şoň biziň jemgyýetimizde ýetmeýändiň aňlady ýa-da. Şoň üçin esasy tankit edilmeli zatlar siz näme dik görýäňiz? Şugun Türkmenistanyny alsak, Türkmenistanyň syýasatyny hem jemgyýetini hem alsak. Şo taýda haýsy bu doktoruna tankit edenok. Näme biz analiz etmeli? Tankidi göz bilen nämelere garamaly? Näme üçin biz hem şoň üçin garamaly? Şo zatlara, şo bu doktorda näme üçin tankit edenok? Haýsy bu doktora siz şu meselede tankit gerek diýip düşünýäňiz? Правительствоның ähli yerinden, prezidentten tutun любой tarafına tankit gerek. Потому что bizi o tayda hiçbiri insanyalı gören oklar. Bağışlan hayvanam ito normalni bir обращение görüyor. Yani bize insan gibi insanyalı zaten oklar. Gepleşen oklar, вообще bizi dinleyen oklar. Imprastor primer az şu tayda açsam gülersiniz de. Mening şu çıkışım, men şu çıkış ettim ve Türkmenistan mening öýümdeki internetimi öçürdü, gadagan etdi. Meni kakamaz internet ulanyp bilen. Ve inem bärden şu taýdan aýtdy. Sizler az meni seredýäňiz. Näme üçin öçürdiniz? Ve size gelýän bir pul bu. Ayda 1 milyon. Ve siz şu puldan hazır özüňizi kesdiniz. Yani вообще mi kelleňiz işläni o? Izvinýaýyz da efirde bunu aýtdan. Ýöne realny yıla urdunda 12 milyon puldan näme üçin geçtin? Häzir pikir edýärler, indi meniň kakam meni sereden okmu? Näme men kakamda dostçumy ýok, garandaşymy ýok internetde. Gene görüp biler. Ýönesem meniň öýümdeki internet näme üçin öçürdi? Ýöne şol öçürýänler şol internet providerler däldi, hökümetler, häkimetler özleri, organ işgärler öçürdi ýa-da. Awa. Şonu diýenler. O näme görkezýär? O sen edýän tankydyň güýjünden gorkýarlar onda. Diýmek onda sen daşary ýurtda oturup eden tankydyňdan gorkýarlar. Eger adam ýa-da hökümet bolsun, ýa gurama bolsun, haýsydyr bir tankydan gorkýan bolsa, şonu näme aňladýar? Diýmek şolara gizler ýaly bir zat bar. Diýmek şolaryň öz bir günäsi bardyr. Bolmasa öz günäsi bolsa, özünde aýyp ýok bolsa, özünde hapa ýok bolsa, o tankitden gorkmaýar. O hökümetten gorkmaly, guramadan gorkmaly, adamam gorkmaly. Ana şoň ödem bize gaýta tersine näme gorkadýar? Şoň ödem şo jemgyýete tankydyň has ýeri urdugyny gorkadýar. Nirde şo tankitden has gorkýan bolsalar, diýmek şo taýgam şo tankydyň ýetmeýänini gorkadýar. Şoň üçin ýaly ýaş bolan gyýlar şu zatlary öz görelleri bilen gorkadmeli. Näçelim şu gorkadýan görelleri gaty gymmatly da. Türkmenistanyň ýakyn jemgyýetinde şu zadyň özi täzelik. Esasanam näme gerek gelende şu jemgyýetdäki problema gerek gelende. Ýaly ýaşlar şondan gorkup oturmalylar, öz pikirini aýtmaga. Biz jenaýet edemdi o. Eger şu uly ýaşlar şondan gorkýan bolsa, şoň eýem öz ýan kaýtyp geçişim ýaly öz aň düşünjelerinde ullokan bir problema bardygyny görkezýär. Uly ýaşlardan özünde. O näme üçin jemgyýetdäki bar bolan problema barada biz gurrun etmeliler. Biz şu jemgyýetiň adamsa, biz şu taýda dogurluk, şu taýda da ýaşamak isleýär. Ýene de biz gaýdyp barmak isleýär şu taýda. Diýmek şu taýynyň biz gowulanmagyny isleýär. Diýmek şu taýda ýaşar ýaly şertler gaty ýaramaz bolmaly. Şonuň bir gowulandyrmak isleýär. Näme üçin? Özümiz üçin, diňe bir özümiz üçin, näme? Öz ene tamam üçin, goňşularymyz üçin. Tutuş halkymyz üçin biz gowulandyrmak isleýär. Biz şoň üçin aýdýar şu tankyd. Biz iş tapman aýdamda o şonu. Ya biz bok içinden moncuk göllep aýdamda o. Şu göledir türkler şu zatlar var, ene tamamda düşünürjek bolýatsa onlar. Näme bir? Yok,
Gürleme oğlum, gürleme. Sesin çıkarma, ağzını yum. Sen nämeler diýip dursun diýip, bizim sözümüz var, biz utanırsak bolýarlar da bizim ene tamam. Şol näme bilen düşündir ýaşalan şoň sebäbini, şo aýdy biljek. Sebäp ýok. Diňe sesin çıkarma, gürleme diýerler. Sebäp bar bolaymy? Pikirlenip görýär, meýle, birazjyk pikirlen sebäbi bar bolaymy? Men aýdaýynmy? Yo, ýadyrdyň da meýleň pikirini dinleýin. Awa bir bilemok, olar var, gorkýarlar da, baslar var, Gorkuwa. Indi şolar nämeden gorkmaly? Bilmeli bir basar diýip bar, pravitelstvo basar diýip bar gorkuwa gorklar. Ýöne pravitelstvo var, seni basyp, sen o ýerde bizim maşgalamyz o ýerde var, wapşet hiç da eden ok. Biz etdiýäs derdi. Bizim yaramaz zat edemli okun kak diýäs özü. Cinayet işini edemli ok. Şu sebäpden olar var, bizden gorkkan olmaklary mümkin. Bizim nämet görelmizden. Olar var internetin ýoklugy sebäpli bizim işlemde görkän oklardan soň. Bu sebäp amma. Belki käbä meselede şolar düşündirip bilýän närsiniz. Öz ene talaňyda ýa garyndaşlaryňyda şol işin bir cinayet işi däldigini, yaramaz iş däldigini, şolaň bähmi düşünedilýändigini belki siz düşündirip bilýän närsiniz. Şolar ýaly näme barmy, problema barmy? Düşündirmek meselesinde. Därsler gelen ok. Onu dinleýänler gelmeýän bolsa, onu düşünýänler hem gelmeýän bolmaly. O da so islew ýok da düşünmek barada islew. Ýöne ýa gaýdyp geçişiň ýaly şo gorku diýdiň da öňü bilen belläň zadyň gorku faktory da. Ana şo faktor bar. Ol adamlarym biziň gynansak da biziň şol uly ýaşyllanmadyň köpüsinde bir düşnükli gorkanma da gorkmaly zatdan gorkup görler, gorkmasa zatdan gorkup görler da. Onda var pikirlenesler gelen nokta. Şu näme üçin var men gorkýakam şu zatdan. Özüm şol analiz edeýin, men nämeden gorkmaz zat diýip öz-özlerine sorag beresler gelen nokta. Ol her bir gepleýän adam ýöne ýygnap berler ýa ýygnarlar diýenen gorkuň ödem bir ýerlikde gorkuda. Ol seni çağırırlar, belki sana duýduruş bererler, sen beýtme diýerler. Ýöne her bir gürleýän adam beýip äkidi oturjak bolsa onda näme gaty köp adam äkitmeli bolarlar. Solar var näme üçin äkitdiler? Sebäbi var özleriniň bir cinayet işleri şunu var görmeli aýdaýyn. Cinayet bir iş etýänlerini özler bilýärler pravitelstva. Sondan gorkup, tankytdan gorkup, sorag jogaba çekýärler. Men şo ýan kaýtyşym ýalyna diýmek, şo tankytdan gorkýan bolsa diýmek olara gizleri ýaly bir zat bardyr. Anda şo gizleýän zatlary näme? Näme gizlejek bolýarlar onda halkdan zatlar o ýerde hersiniň özüniň var bäkbidi bar, soňa prinsip da, soňa öz prinsiplerine gorkup şeýler. Emma halky var dymdyrjak bolýarlar, ýöne var başga barmaz. Bolýar, indi ýokardaklara bir zatlar gizlejek bolýarlar, diýmek şolar bir cinayet edýändirler, halkyň puluny ýýändirler, bir zat ele edýändirler, ona medýalar. Bizim indi şol zatlar agdamasak, şey dip şoňa kaýyl bolup otursak, ýugurdyň içinde de daşynda da. Şoň öýde kimiň bäkbidine, biziň bäkbidimizmi, ýugurdyň bäkbidine, biziň geljekki nesillerimiziň bäkbidine, kimiň bäkbidine? Şu mesele barda näme etjek? Bir adaýdy biljem. Bolýar biz ene telemden diýen ne diýip demok oturarlar. Buň soňy näme bilen otururlar? Bu gidi oturuşyny. Allah'a bu bunun ýaly sesimiz çıkarıp otursak, yani hissat etmesek, yaşlar, gelecek nesil, häzirki şu täze nesiller, pokoleniýa, ol gulçulukda wapşe bize yine de normal östük, iyi içki bile vitaminler alıp bir zatlar iyi bildik. Häzirki pokoleniýa wapşe nol vitaminsiz ulup bala, vitamin bolmasa meýniňem normal işläni ok. Ve pravitelstva da şol gerek. Seni gul etmek için seni şu defitsitte saklamalı ki sen ösüşü hiç düşünme zadında, modunda da şu zatta şonun ýaly bir hayvan ýaly tutjak bolýar da. Häzir bizim vitamin ýymit bilen baglanşykly. Alym, bilim, sowgat, informasiýa bermek meselesinde olan bir vitaminden hem beter zerur zatda. O mesele olan zerur da. O en gerekli faktör. Informasiýa, täze zatlar, yani bu
muallimlarımızın gidip yurt dışında öğrenip ondan sonra gelip bize de ılım vermesi. Patamıştı bizim muallimlarımız hem şu önkü alan ılımı bilimini şu hali şonu kasetany çolan ýaly şu aylap durlar. Olar hem ösen ok düşünýäňizmi? Olar ösmäni üçin hem ondan sonra Türkmenistan hiç haçan hem ösmez ve muallimler hem ösmeli ve hemişe ösüp durmaly. Lüboy pudokta işleyen adamım ösüp durmalı. Şu prokurorum ösüp durmalı. Prezidentim her gün özünü geliştirip şolam her gün täze bir özüne zat getirip durmalı düşünýäňizmi? Yani bu Türkmenistan diyen вообще şu bir zady yönetmek infrastruktur primer mene häzir uşu biznes haklarında düşünüp başlanan son täze informasiýalar alıp öğrenilen son biznes kurmak üçin hem näme gerek? Birinji oçur komanda gerek. Komanda gurmak üçin näme gerek? Bilim gerek. Bilim üçin näme gerek? Bilime bir nastavnik gerek. Yani bilen şu işte tecrübeli bir adam gerek. Halipa gerek. Bu hemmesi bir bağlanışıklı zincir ýaly. Düşünýäňizmi? Türkmenistanymyzy eger bu diktator rejimini ayırmasak häzirlikçe hiç hilisa ütkedip bolanok. Şunu amaýdaýyn. Siz ýaňa aýtdyňyz-a, näli bu bizim adamlarımızın hareket etmesi, başka şu zada düşünmesi için bu bizi dinlemesi için, yaşlar dinlemesi için dediğiniz, yaşlar dinlemesi için biz yaşlar özümüz primoy ene atamıza aitmalı. Indi zamana 20. asır değil, 21. asır yurdun daşında öğrenip bilen yaşları diyen berde şolar öz ene atasına telefonda aydıp biler. Ece eğer men özümün yurdum için yurdumun geleceği için ve özümü çağım geleceği için hareket edecek ve hareket edecek. Yok çıkma etme diyen vaktinde gerek olsun gürleşme. Gürleşmesi. Ben gürleşem o. İnanın ki ben 6 aydan beri Hakan bilen gürleşem yok. Fevralde doğulan günüm olacak. Bilem şu doğulan günüme de özü izah etmez. Pazara videm etmez. Novgorod'da da canlaşmadı. Ben bilen gürleşmedi. Onun için probleması yok. Потому что ben ervet yolda değil ve men gelecek nesile de bizim gelecek Türkmen vatandaşlarımıza da ervet bir nasihatam verem yok ve ervet bir yollam görkezem yok. Bütün men roliklerimde de ervetlik gören değildir. Вообще yani gören değildirler hiçbirisi. Ve görmezlerem. Потому что men özüm 1,5 yıl 2 yıl bundan özüm şu bilmeyen zat bilmeyen adamların zat очерундаdım deyimiz. Можно и так сказать, да. Şolların yolunda tutun. Mene bir istat bilem oktu. Yöne meni näme itekledi bu informasiyaları bilim almaya? Meni çağım. Benim bir kızım var. Ve bir gün oturdum, bir düşündüm. Eğer dedim ki bu çağını neyle men dastatkalı da hem mezadını üpçün edip bilerim. Oturup düşündüm. Bu aylık bilen tolka gören sirkulatsı iyi biçeceğiz. Hem bir şey şöyle üyeyi veren hiç sat yok. Hiç sat yok. Oturup düşünü gördüm. Ben eğer 30 yıl 30 yaşımda 31 yaşımda olsam yine 30 yıl yaşasam yine şu sirkulatsı bilen yine çağaya daha üniversitesinde pulam toplap bilmeyecek. Yani şolar düşünenden sonra dedim ki neme gerek? Bilim gerek. Bilim nerede var? İnternette var. Şeydi özüm jılanya döredim. İstek dörettim. Ne için çağımın geleceği için. Ve şoğa yola çıktım ve yine Şutaylara geldim. Şutaylara geldim dedim. Aktivist olup gittim birden bir makaldan. Aktivist olup gitmeme olam çıkan adamları dinlep şeydi duh verdiler da. Yine siz çıktınız sağ olun. Size hep ben çıkanınızdan beri seyredip gelen kanalınızı. Şeydi biz hem çıktık. Biz hem şu yolda hemen biz hem siz hem şu Türkmenistan'ın geleceği için görüşeceğiniz diye düşünen hemen Meğlip seni näme uruklandırdı şolar yani murada düşündürdü özünün näme sebäpli şu işe başlandygyny şu aktivizm siyasi aktivizm işine sen näme uruklandırdı şu şeydi açık çıkış etmeňe Benim bolýan ýagdaýlara bara seredip gördüm däray menem bana.
Ondan sonra geçmişim yatlak gördüm be. Türkmenistan'da vaktim var be. Adamlar var ne maskalasında zatında var. Nem çündür tövüşediler. Dogan bilen var gurulsun oktu. Ondan sulatlar nem için bolluk ha. Dasar yurda skandama fikirden başladım ondan. Ulanma şey hükümetin şu halka bir yeterlik ýagdaýda var aylyk haklarını var tölenmeýänlikler üçin var. Adamlar var. Adamlar var. Awa. Durmuş şertlerini var döretmek üçin pul berek bolýar. Adamlar ama bir islew günden artyk var ya adamlar. Ondan bir sodatlar var özlerine yetmeýän var bilen ok halk. Ondan şu düýp sebäbini düşünen nokta adamlar birek bilen urşarlar. Men geçen gepleşiklemeniň birini aýdyşym ýaly nowatlara durlar. Nowatdaky çöregi nowata duran adamlar öz aralaryna urşýarlar da. Men nowatymda sen nowatyň heýdip dawalaş. Şol adamlar näme düşünür? Şoň sebäbi barada pikir eden oklar. Biz näme üçin aslında çöregi nowata dururuz? Näme üçin beýleki ýurtlarda çöregi nowata duran oklar diýip şoň pikirini edip şoň sebäpkärine söýmeller. Söýjek bolsaňam ya şoňa gyýgarjak bolsaňam şoň sebäpkärine, o sebäpkärim ýokarlar. Bu tipde. Bular bolsa çok bu näni birekden gözleýän ýaly birek üstüne gyýgarýarlar şey diýem. Bular medeniýetine de medeniýetine de täsir edýär. Öýlerini alyp barşyna da durmuşyň kynçylykları şey täsir edip durýar. Ýöne adamlar şonatlar birazjyk analiz edip öwrenmeliler. Näme sebäp boldy? Biz näme üçin şu derejeye geldik? Bir milyon saçymdy dur bir bölek çörek üçin. Aslında näme şu şeýle gatçylyk döredi? Näme üçin men öz gazanan aýlygymy alyp bilenmek bankomatdan? Näme üçin pul ýok? Şonatdan alladasyn etmeli, şonatdan pikirini etmeli. Men näme üçin öz çağama puly berip bilenmek? Öz gazanan puly, öz kiýsemden pulumy men näme üçin daşary ýolda çykaryp bilenmek? Ýöne şonatlarym düşündirmeli. Halka şoň sebäpkäri kim? Bu näkäri kim? Näme üçin men şonatlarga gurrun etmeli? O kynçylyk gönden saňa degip duran bolsa, maňa degip duran bolsa, men garyndaşlarma degip duran bolsa, men näme üçin şo wagtda gurrun etmeli? Iň bolmany. Ondan sonra men şo zatda pikir etdim, zat etdim ondan halk var şu öz problemasyny var özde oturup pikir eden oklar zat diýip. Men var şu zatlar var gödöňde tutup ondan öz pikirime aýtmagy ýüregime aýtdym. Dogry. Atakwa hatsana sen var dowam etjekler bu zatda. Öz aranda var urşup birek gören makarın ama yüzü ters olup gördüm ama hatsana sen dowam etmeli. Adam kärçilik diýilýän bir adam kärçilik var hiýlik ýetirmekde awy. Birek var syýlangan bolmaýar zatyň bolmaýar gepleşmeýän. Ondan ýaşaý şolugam däl da dowry bir gep bilen. Şodan görýärmi? Ene Muratdan ene tasy ýöze görüpdir. Şoňa sebäp bolýan Menden hem ýöze görüpdir. Menden var täzirlerine wagtda bilmedim. Şo görýär ene şolam düşünürjek boldum dinlemediler. Şoňa sebäpkäri näme? Şol dören durmuşyň jemgyýetiň häzirki ýagdaýy onu kim döretdi? Ýokarkular şu ýagdaýa saldy adamlary. Gorkulyp zat edip ene atany çağatyp bilen gürleşme diýal etdi. Şonu hökümet etdi. Näme üçin şo dören ýagdaýda sen çağan günäkärlemeli? Ol ýokardak oturan häkimetler günäkärlemeli. Näme üçin ene ata öz çağatyny günäkärlemeli? Günäkär otaýda türä. Näme üçin sen özüňden öňen perdendiň bilen gürleşip bilmeliler? Şol öz perdendiň şol bolýan kynçylyklar barada gurrun eden üçin näme üçin sen ondan ýüze gürmeli? Sen ýüze gürjek bolsaň ýokardak o şoňa sebäp bolup oturan adamdan ýüze gür. Şondan ýüze gür, ýöne çağaňdan perdendiňden ýüze gürme. Sen perdendiň şu oturanyň ýokardaky haramzadalaryň öz etmeli işini etmeýänligi üçin, adamlar şu güne getirenligi üçin, gürlänligi üçin näme üçin ondan perdendiňden ýüze gürmeli? Şol adamlar şoň üçin aýdýar, uly ýaşly adamlar diýärse, şolar ýallyk sonra görüp bilmeýän bolsa enata, onu enata öz kullukan kemçiligi şol. Ondan bize mar şu ýaşlar bolup şu ulu pakalyanýamyda var şu zatlar düşünürjek bolýar. Biz kiçilmişik. Bizi var bizim öz pikirimiz bolmaly, dälmisin? Ondan dinlemek islegleri ýok. Bular
her kim özüne var kär edipdir da bu ýagdaýam. Şu häsiýetli. Ol zaňa peýne hili. Häzirki türkmen halky öz ulus söýgü seňdirip ba ýetişdiren çağasyny var. Gul etip bar şu hökümete var beren ýanak bolýar. Gul hökümeti. Şoň üçin ne şu dowam edip gelýän şo zanjyry bar da, bir gargynç zanjyry albarda şo ýöne dowam edip gelipdir. Şonu ahyrdan bir ýerine şonu şeýdip bölmeseň wa şo zanjyry döwmeseň ol dowam edip durar. Şoň üçin şonu şo zanjyry döwmekde de şo ýaşlaňam ul rol wa etiň hem şeýdip çykyş edip durmaňyz şo zanjyry döwjek güýçler, şo zanjyry döwjek ädim. Olmasa şu duruşuna yine devam edip oturar. Şu ayetledim kina filmin naýdyşy ýaly şol artık duşýar waraşyly film komissar, halk komissarlaryň biri bilen. Şo naýdýar waraşyly bama. Artık aýdýar bu kime bagly ýa onun bu indi näçe devam eder? Bu durmuş kime bagly? O sana bagly. Şonda geň ýa ony aýlmam. Rol berseňe bolar, bermeseňe näşeýle dowam eder diýär. Olam şey diýär, berseňe dowam eder, bermeseňe bolum. Ana şoda şoňa da halkymyz düşünen, şo ýol berip oturýarlar. Ona kimdir bir ýol bermejek bolup, şo hakda biraz gurulýar, ony eýär. Şo öz çağatyndan ýüze gürmäge taýýar biziň adamlarymyz. Ýöne şo ýagdaý barada gurrun etmäge taýýar. Ana şoň üçin şu urda hakykatdan hem siz bu dokany iş edýäňiz. Şuňky esasy gepleşip biz var bu gepleşiklerimiz var etip saklanmakçı däldir. Ona ma berk ýadyňyzda saklanýar. Bir de var karşı iş edecek, hareket edecekler aýtjanlar. Biz var bu ýagdaýda var saklanmakçı däl. Diňe ýoňudur. Ondan berk berler. Şuňky gepleşiň umman maksadam sizi çağırmak, meňe maksady şol goý siz ýaly ýaşlar, beýleki ýaşlaram şoňa düşündüler, o esasana siz ena talaňyzy düşündüler. Sizden ýüze gurup ýören, ýa-da ýüze gurjak bolup ýören, ena talaňyzy düşünsün, kimden ýüze gurmaly, şagatyndan, perdendinden näl, ýüze gurjak bolsa, ýüze gurmaly adamlar bar. Şu zatlara sebäp bolan, bolup oturan ýol başçylar bar. Goý şolardan ýüze gursunlar. Ya bir zat diýjek bolsa, goý şolara aýtsynlar. Siz bizi nähili ýagdaýa saldyňyz? Näme üçin biziň şagalarymyz şu edýän etdilikleriniz barada gurrun etmeliler? Näme üçin gurrun etmeliler? Onu ödüňizi düzeldiň. Onu jemgyýetimizi, ýugurdymyzy düzeldiň. Gurrun etdirmejek bolsaň. Şey diýmeli. Beý diýmek üçin bir ullukan gahrman bolmak gerek, däl? Beý diýmeklik sana hopamawanlara, okşama da düşünen o köp adamlar. Şu adlar biz ýoguşluk bilen adamlara düşündirmeli, adamlar yerli ýerden görüp oturýar, ýollydan hemen geçer gepleşigimde de men agdak geçdim. Ýolda polisiýa taklaýar, biziň bir kytan oglanymy näme üçin maafdan dakynmady? Dakynjak däl. Näme üçin dakynjaklar? Hebe kanun ýok. Hebe perman ýok, kan görkezmaňa diýär şonu. Men maşynynyň içinde oturamda men maafga dakynjak däl. Hani şonu görkezýän, şonu buyruk berýän, hani görkezmaňa kanuny ýa-da perman. Görkezip bilen oklar. Kanunu protokol ýazandy diýär, ýazyp bilen ok. Näme üçin? Ya protokol ýazanda şo kanunyň maddasyny görkezmeli. Ya permanyň nomeryny görkezmeli. Polisiýa öden bilen ok. Ana onuň näme diýär? Polisiýa mezur bolýar şol adamy goýbermäge, borunyna gidiber diýär. Her kim yerli ýerden şolar ýaly meselede diňe bir maskaly meselede, umumyň jemgyýetiň islenip meselesinde adamlar şey dip öz hukugyny, hakyna düşünüp kanun näme, perman näme, o talap näme talap edip bilen, näme talap edip bilen ok. Nirde men hukugum bolýar, nirde on hukugy bolýar. Şo zatlara düşünüp talap edip bilen ýagdaýynda adamlar şon yerli ýerden etse-de, diňe bir adam däl, tutus jemgyýet bolup edip başlasalar, jemgyýetiň özi ütleýär. Şon adamlar öz aktivlik bilen ütletýär şonu. Ona polisiýa ýetjek zadyny edip bilen ok halka garşy. Sen mehmeňe ýetjek zadyny edip bilen ok. Her kim yerli ýerden şo zatlar talap edip urasa, mehmeň öden bidar bolar, polisiýa öden bidar bolar, adamlara şey dip emetmekde, ediyet bermekde. Öderim çekilip başlar. Onuň ahyrdan hökümetiň özi ütlemeli bol. Ona şo diýilýän, şo edilýän talap diňe polisiýadan edilmeli, mehmeden edilmeli, şo edilýän talap onuň hökümetden edilip başlanmaly. Siz näme üçin şey diýäňiz diýip başlamaly. Her bir adam, her bir fora weren adam türmäge batylýanlar diýmeklik yalan, ýalňyş pikir. Yo, türme basırlığım da türmede de adamlar ýaşaýar. Oýlar basırlar var, türmede de ýaşajak.
Onlara da düşündür. Ağır namusuma bozduracak. Kellere hayıstır var. Sırt koklu var. Ödünçe bağır yokladım. Var mene şey duracak. Türmeye verseler türmedekiler de düşündürmeli. Şeylik gitmeli bu parasiyetini. Borun ulundan ustaydı jemnäýeň, umman şu gurrun deşdüğümden maktadam şudy. Birazcık İngilizcelere ayçak da adamı da aydındır, yetirecek da adamı da yetirendir deyip umid edýän. Onda yine de oradaki atlayan dinleyicilere bu kadar gepleşige aktivist yaşlanmadan Melik Allah'ım Radif bilen Murat Rızakov katnaştılar. Gepleşigem jurnalist Allah'ım Rahim Falpardi. Ünferip dinleýäňiz üçin köp sag bolun.